26 noýabrda Türkmenistanyň Daýhan Bank döwlet we senat paýdarlar täjirçilik banklarynyň Mary şäherindäki idaralaryna baryp, bank kartlarynaky aýlyklaryny natlaşdyrmak isleýän adamlaryň onlarçasy derwededen içeri goýberilmedi. Olaryň ellerinde öz zähmet haklaryny 26 noýabrda natlaşdyryp bilýändigi barada banklar tarapyndan berilen talonlaryň bardygyna garamazdan bank işgärleri olara pulun berilmejekdigini aýtdylar. Adatlyk radiosynyň Mary welaýatyna habarçysynyň tasdiklamagyna görä, adamlar bankomatlardan pul natlaşdyrmak üçin ilki bank tarapyndan berilen talon arkaly nowat belleýär. Talonyň ýüzünde onuň eýesiniň bankomatlardan pul natlaşdyrmaly wagty ýazylýar. Ýöne 26 noýabrda wagt berilen adamlar talonlary bilen agdalýan banklaryň öňüne baranlarynda olar derwezeden içeri goýberilmedi. Senat bankyň öňündäki adamlar 30-dan geçende bir bank işgäri daşary çykyp adamlara bankomatlarda pulun bardygyny ýöne onuň 3-4 aý bäri zähmet haklaryny hiç hili natlaşdyryp bilmeýän raýatlara beriljekdigini mälim etdi. Şeýle ol talonly adamlara öýlerine gitmegi we inniki hepde banka gelip görmegi hem tawşyrdy. Bank işgäriniň bu bildirişi mundan bir hepde odal nowata durup talon alan adamlarda näýilelikler döretdi. Adamlaryň ençemesi habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, eger pul bar bolsa onda biz näme üçin alyp bilemzok, näme üçin indiki hepde gelmeli diýip gygyrşdylar. Adamlar indi hökümet bizi aldamagyny haçan goýarka? Biz nowata durup talon alýarys, soňra elimiz talondy ýene nowata durýarys. Sizem indiki hepde gelin diýärsiňiz. Biz indiki hepde ýene nowata durup talon almaly bolýarys. Menem edil sizin kiýaly çaga ekleýärin. Men sizden kars pul sorap gelemok. Meniň dawan azabymy beriň diýip öz nägileligini beýan etdiler diýip waka şaýaty bolan marly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Şondan soň bank işgäri içeri girýär we 3 sany polisiýa işgäri çykyp bankyň derwezesiniň öňündäki adamlary dargadýar. Adamlaryň käbiri habarçymyzyň sözlerine görä, bank kartlarynaky pullaryny ýanyňy uýan beketlerde natlaşdyrmaga mejbur boldular. Bu hyzmat üçin natlaşdyrýan pulumyň 10%-ni töledim. Mysal üçin men 1000 manat natlaşdyrdym. Ýanyňy uýan beketiň işgäri onuň 100 manadyny özüne alyp galdy. Maňa 900 manat berdi. Alaşsyz şu usuldan peýdalanmaly bolýar. Sebäbi 2 aýdan gowrak wagt bäri aýlygymy natlaşdyryp bilmeýärin diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Belläp geçsek, adatlyň habarçylary ýanyňy uýan beketleriň we käbir hususy dukanlaryň raýatlaryň bank kartlarynaky puly natlaşdyryp berýändigi we munyň üçin natlaşdyrylan serişdäniň belli bir möçürini alyp galýandygy barada mundan öň ençeme gezek habar beripdiler. Adatlyk radiosy baýdylanlar barada Türkmenistanyň Daýhan Bank döwlet we senat paýdarlar täjirçilik banklarynyň Mary şäherindäki idaralaryndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda indi 3 ýyldan gowrak wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly ýurdun bankomatlarynda naqd ýetmezçiligi we munyň bilen bagly olaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Bir näçe hepdeläp ýa aýlap bankomatlaryň öňüne gatnaýan käbir ýaşaýjylar ençeme sagatlap dik aýak üstünde nowata durýandygyna garamazdan zähmet, pensiýa, talyp haklaryny we kömek pullaryny naqdlaşdyryp bilmeýärler. Bankomatlaryň köplenç boşdugy ýa-da ondaky serişdäniň nowata duran adamlaryň ählisine ýetmeýändigi sebäpli nowatlarda dawa, jenjeller, adamlaryň şikestlenmegi bilen bagly ýagdaýlar hem ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Geçen aý Türkmen banklary nowatlary tertipleşdirmek maksatly bankomatlaryň öňünde nowata durmak üçin talon almak düzgünini girizdiler. Ýöne nowata durup talon alan adamlar hem bank işgärleri tarapyndan sanuwda atlarynyň ýokdugy aýdylyp ýa-da beýleki bahanalar sebäpli köplenç pullaryny naqdlaşdyryp bilmeýärler. Ýurt häkimetleri ykdysady kynçylyklary şol sanda bankomatlarda pul ýetmezçiligi ýaly meseleleri açaçan boyun almaýar we bu barada resmi düşündürüş hem bermeýär.